Kızım, nerse buldu? Keyfin yok. Ağrımysınmı? İşenmeni. Ağrıyım, halim yok. Qaysı tüşüň ağırtda? Başım bik kat ağırdı. Heyde kirip yat. Temperaturyňy ölçep gararga kirek. Men sana hazır limonly şeý ýasap getirem. Salkyn tegende limon aşarga kirek. Onda vitamin köp. Temperaturam ýogary äni. 38,3. Bulay bulmay. Hazır apaňa şaltyratam. Isen kızım, halleriň nişek? Syňnyň awurdy bit eli. Temperaturasy ýogary. Nişlik eken? Yory, yatıp durur. Temperaturasy düşmese tabip şakyrtyrбыз. Sağ bol kızım.